Musulman doganlarymyz Amanallah ahun diýilýän kişi barada soraýalar alyp barýan ýoly dogrymy? Mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar bul adamda. Sekizinji jelese Begmuhammet ahun Allahnazaryň jawabyýetinde Mejlisiň mowzugymyz-da bolsa, Aýa mezhebe gaýym durmaklyga täassup diýip aýtmaklyk dogrumy? Men Hanefi mezhep, Hanefi mezhep boýunça ýaşaýyş edip gezipýän, Hanefi mezhep boýunça din tälimini berýän, iman agydany öwretýän, muftabihi kowullar bar, seçilinen kowullar bar, mezhep boýunça elekden geçirilen mana husuly fetwalar bar, şo ugurda men gelip millete din diýanat öwretsem, bir adamyň maňa dolanypdy palanyda mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar diýipdi şu suratynda Töhmet urmaklygy aýa dogrymy? Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Muhterem musulman doganlarym şol Begmuhammet ahun Allahnazar musulman doganymyz meň hakymda şol bir reddiýe çykardy internet üsti bilen älem dünýä şony paýlaşypda Bir ýok-ýok gürrüňleri orta getirip, ýaman bir biedepçilikleri, bihormatçylyklary edip-de, gynansak-da, bir milletiň arasynda bir bozgunçylyga saldy. Gerekli boldy ki, şony men açyklaýyn. Öňki jeleselerimiň tertibi ýalak, ýene-de şu musulman doganymyzyň bir bölek gürrüňini bilelikde eşdeýliň. Ta inşallah men baraýyn şonuň açyklamasyna we gyzabat hem siz musulman doganlarymyz bilen. Haýyş etýän şo bölek gürrüňi goýup beriň. Musulman doganlarymyz Amanallah ahun diýilýän kişi barada soraýalar alyp barýan ýoly dogrymy? Mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar bul adamda. Mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar bul adamda. Inälekem Begmuhammet ahun Allahnazar musulman doganymyzyň meň hakymda aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Jenaby Begmuhammet ahun Allahnazar musulman doganym, seň şi ullanýan kepleňi ki aýa mende mezhep taassuby barmy? Ýa mezhep fanatizmi barmy ýa ýoklugyny gawy düşünmeli bolsak, gawy düşündirmeli bolsak, türkmen ilini gyzabata çagyrmaly bolsak, başda iki kelemäň manasyny bilmeli. Bir, täassubyň manasy näme? Ikinjiden, mezhebiň manasy näme? Eger şu iki keleme düşünilse, Aslynda şu mezhebe gaýym durmaklygyň özüne täassup diýip aýtmaklyk dogrumy ýa dogry dälmi, bu belli bolar. Ikilenjiden-de, men Amanlahunda mezhep täassuby bar diýip-de, mezhep fanatizmi bar diýip-de suratynda, töhmet suratynda kep ullanmaklygyň dogry ýa dogry däldigi bize inşallah aşgär belli bolar. Dykgat ediň, öde türkmen il arasynda täassuby başga form ullanylýar. Ýagny täassup kelemäni türkmen näme diýýär? Haka täsip etmeli diýýär. Haka täsip çekmeli diýýär. Manzur näme haka kömekçi bolmaly diýdigi. Dogry aýtýar. Dostuň bolsun, eneň bolsun, ataň bolsun, Allatagaladan gonda hiç kim ýok. Haka kömekçi bolmaly. I'dilu welew kana za kurba diýýär Hudaý Tagala. Adyl boluň, welew ki dogan-gardaşyň-da bolsa diýýär. Awil walideýn, ene-ataň tersine-de bolsa diýýär. Awil akrabin, dogan-gardaşyň tersine-de bolsa Hudaý Tagala şu haka kömekçi bolmaklygy bize buýrupdyr ki, türkmen şoňa näme diýýär? Haka täsip etmeli diýip aýtýar-da. Batyla täsip etmeli däl, nahaka täsip etmeli däl diýýär, näme ýöne batyla kömekçi bolmaly däl diýdigi. Türkmeniň şu öz nowunda şu ullanýan kepi türkmen dilimizde dos-dogruja kep ýaly muňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne taryhy edebiyetine baramyzda täassup diýip başga bir zada diýilýär. Täassup diýip nämä diýilýär? El-asabi men ýugni kawmuhu ala-zulm diýipdir. Täassup diýip, mutäassip diýip, ol bir adama diýilýär ki, öz gowmuny, öz dogan-gardaşlaryny, öz taýfasyny, öz topar-tijini, öz tagsyrlaryny batyla kömekçi bolýar, günä kömekçi bolýar, egrä kömekçi bolýar, ýalňyşa kömekçi bolýar, şol adama asabi diýilýär, şol adama mutäassip diýilýär. O çig gürrüň hadysda-da gelgili, Ja'a rajulun ilen Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber Hudaýyň ýanyna biri geldi diýýär. Ýa Resulallah diýdi, Eminel asabiýeti? Ýa Resulallah şu-da asabiýetdenmi, şu-da gur täsipdenmi, şu-da nahak täsipdenmi diýip, sahaba sorapdy, näme diýip, şol Pygamber aleýhissalam bir şu täsipden gürrüň beripdir. Nahaka täsir çekmeklikden gürrüň beripdir. Nahaka kömekçi bolmakdan gürrüň beripdir. Ki sahaba gelip gaýgy edip dur, sorap dur, Ýa Resulallah diýýär, Eminel asabiýeti aýdylsa täessupdanmy? Ýagny kabul edilmeýän täessup diýmek bolýarsa, öz dilimize gezek galanda. Eminel asabiýeti ýa Resulallah şular täsipdenmi? En ýu'iner rejulu kawmuhu alel hak diýýär. Bir adam öz kowmuny hakdan ýaňa kömekçi bolýar, dogrudan ýaňa kömekçi bolýar. Aýa şuda täassupmy? Aýa şuda mutäassip diýip bolýarmy? Pygamberimiz diýýär, ýok beýle däl diýipdir. Welakin minel asabiýe en ýu'ine rejulu kawmuhu ala zulm diýýär. Mutaassip diýip ol bir adama diýilýär. Taassup diýip ol bir işe diýilýär ki bir adam gelsin öz gowmuny, öz tohmy-tijini, öz topar-taýfasyny manahym batyldan ýaňa kömekçi bolsun diýýär. Pygamberimiz şol adama mutaassip, şol adamda asabiýet bar diýipdir ýaly. We hadyslarda-da şuň hakynda gaty bir waidler gelindi. Ýeri bir adam pygamberiň eden tärifinde bir mutaassip boljak bolsa, şol adama taassub diýen zat Hudaý saklasyn bir wujudyna giren bolsa, pygamberiň açyk aýdan kepi bar, Leýse minna men da'a ila asabiýeti. Biziň ummatymyzdan däl. Ol bir adamy ki taassubdan ýaňa, ýagny batyla täsir çekmeden ýaňa çagyrsa. Ve leýse minne men katele asabiyye diýýär. Biziň ummatymyzdan däl diýipdir Pygamberimiz. Haýsy bir adam eke gor täsipden çürin ursa diýýär. Aý biziň tohmy diýjimiziň şeýle türgüni bar, biziň taýpamyzyň alyp barýan ýoly şi, biziň tagsyzlygymyzyň ýoly şi diýip, hak nahakyny gözlemäni şu gözüni ýumup şu batyldan ýaňa gitmeklige Pygamber meniň ummatymdan däl eger şeýdip ölse diýipdir. Eger şeýdip Hudaý saklasyn ýagny ursa diýipdir-de. Bölek hadysyň soňunda gelýär, Ve leýse minne men mâte alâ asabiýeti. Haýsy bir adam şeýle bir nahak tertibe kömekçi bolup, fark etmez, din, dünýäň gürrüňi bolsun, fark etmeýär, diniň gürrüňi bolsun, wagtyky hak şerigat boýunça hak bolandan soňra, ikisi-de bir hak, şo ugurda adam öle alsa Hudaý saklasyn, Pygamberimiz näme diýdi, Ve leýse minne men mâte alâ asabiýeti diýipdir. Biziň ummatymyzdan nädip Hudaý saklasyn diýip. Oşa-da sözüň gysgasy göze, tässubyň tärifine belli boldy. Bir adam täsip etse, nahaka, nahaka kömekçi bolsa, adama adam, külli ummaty-da külli mal Hudaý saklasyn, nabut etjek zat diýen iş. Sözüne dykgat ediň göze, tässubyň manasy belli boldy. Indi baraýly mezhebiň manasyna. Mezhep diýen keleme araby keleme. Zehebe gitdi. Ýezhebu gider, ýa gitýär, gitmeklige diýilýär. Mezhebiň manysy näme? Gidilýän ýol diýip aýtdygy. Haýsy gidilýän ýol? Şol dört mezhep başlyk bar ahym. Şolaň aňyrdan yslam boýunça, Kuran boýunça, din boýunça, diýanat ugurda yslam dinini tograp alyp gaýdypdyrlar-a. Şo aňyrdan alyp gaýdylan ýoluň ady näme? Mezhep diýip aýdylýar. Mezhebiň manasy şo. Açyk inäli soňunda 55-nji aýat. Sure-i Nury bir daň okyň. Wa'adallahu-llezine amenu minkum we amilu's-salihat leýestehlifennehum fil-ard kemestehlefellezine min kablihim diýýär Allah Tagala. Allah Tagala wada berdi diýýär. Kime? Iman amal getiren adamlara. Ýagny imany bolup-da amal etýän adamlara sizlerden ýaňsa wada berdi diýýär. Näme wada beripdir Hudaý Tagala? Ki şolar ýeriň ýüzünde başlyk dikjek, hilafaty yslamy berjek, hökümeti yslamy berjek diýipdir Hudaý Tagala. Bütin dünýä yslam boýunça, Kuran boýunça, din boýunça hökümet edip-de, höküm sürlüp-de, kafirler gorka-gorka ýaşajak diýýär Hudaý Tagala. Kimlere wada beripdir? Iman amaly dogry adamlara diýýär Hudaý Tagala. Iman amaly dogry adam bolansoň-da şu dört mezhep aňyrdan sahabalar, soram tabein, soram tebe tabein, soram mana Gaznewiler, soram şoňa Zengiler, ondan bäri gaýtam mana şu Eýýubiler, ondan bäri Osmanylar, şularyň hemmesi Eş'eri Maturidi, Eş'eri Maturidi bolup dört mezhep bolup gaýdypdyrlar. Ha, şolaň alyp gelinýän ýoly şoňa näme mezhep gidilýän ýol şol ýaly. Hak ýol bolanda Hudaý taala şolara şol hilafat beripdir. Mowzudan çykmaýyn indi. Dykgat ediň wede, pes onda tässubyň manasy belli boldy. E, nahaka kömekçi bolmaklyk. Mezhebiň manasy näme? Gidilýän ýol. Haýsy gidilýän ýol? Şol dört mezhebiň aňyrdan alyp gaýdan ýoly bar. Şu gidilýän ýol bar, yslam boýunça, Kuran boýunça, şoňa mezhep diýilýär. Indi dykgat ediň wede, sada. Begmuhammet ahun musulman doganymyzyň maňa şeý diýip ýüzlenmekligi sada, aý hak bolup başararmy? Mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar bul adamda. Jenaby Begmuhammet ahun, Allahyň musulman doganym, aýa sen şuny aňlabilmeýäňmi? Ýagny şi taassubyň taryfyna gelemizde, Mezhebiň taryfyna gelemizde, sen şuny aňlabilmeýäňki sen şi ullanýan kimin meň hakymda ýüzeýüz töhmet ýaly. Pygamberimizden gyýbatyň hakynda sorapdyrlar. Ýa Resulallah gyýbat diýenler näme? Pygamberimiz jogap beripdir, Bir musulman doganyň yzyndan kep kepleseň, o-da şonda bar bolsa, şoňa gyýbat diýilýär diýipdir. Ýok bolsa näme ýa Resulallah, töhmet diýipdir. Hop, sen şu aýtýan kimin men Hanefi mezhep. Hanefi mezhep boýunça men başardymdan gaýym dun. Mezhebe gaýym boljak bolup duran adam, ki sen özüň bilýän şoň haklygyny, haka gaýym boljak bolup duran adama dolanyp sen onda mezhep täassuby bar, mezhep fanatizmi bar diýmekligiň, aý töhmet meýä töhmet däl gardaş. Olakam bir töhmet-de ýa. Bilmez ýerden oturan ýerinden gynansak-da töhmet urýarsyň adama. Men saňa gardaş. Fek etýän ýaşy gerek gal senden ulakarrakmyka diýýän. Ýaşy kiçi bolupdyr ýaşula nesihat beren aýby ýok öz jaýynda ýerinde edep hormaty bilen bolsa. Gel gardaş sen özüň hanefi mezhep bilýäň gel hanefi mezhebe dolanaýly. Gynansakda seň alyp barýan sürgüniňde berýän gürrüňiňde lommaý-lommaý ýerde hem akydada hem amalda mezhebe ters ýerleri bar. Hanefi mezhep boýunça Eş'eri Maturidini berhak bilinýär. Seňki ýaly oň ýalňyşy-da bar, dogrusy bar diýip aýdylmaýar. Haýsy bir ýerde ýalňyşan hem bolsa, ony muhakkyk ulamalar soraň, hemmesi ýerli-ýerden dogrulap-dogrulap ummata täbir berlen agyda diýip Hanefi mezhepde düşünilýär. Ki gynansak sen şoň hakynda aça-aça hemme dogry diýip başarmaýarsyň. Sen eger maňa Hanefi mezhepden çyn bolsa, Allah tebarek we taalaň hakynda biziň akydamyz şi, La tahwihi jihatus sit. Hudaýtada jihat ýok, sagynda solunda diýen gürrüň ýok. Allah tebarek we taalaň barlygyna imanymyz bar, mowjudun bila mekan diýýäs. Emma gynansak-da Beg Muhammet ahun gürrüňlerinde arşyň üstünde bir zat beýle şeýle diýip, Hulasa karara tapdyr diýmeýärsiň, emma aýtýan gepiň Hanefi mezhep boýunça däl. Hanefi mezhepliň eger çyn bolsa gel gardaş, hak sopçylyk şunda bar. Hanefi mezhepliň hak bolup çyn bolsa gel mezhepden çykmakda şunda ýok. Hanefi mezhepliň hak bolsa tarawa 20 rekatdan aza fetwa ýok. Bir adam meriz bolsa okymasyn. Meriz adam aslynda farzynda oturyp okydyr. Oňa gürrüň ýok ki sen gelip öz ýanyndan özüň başga bir deliller zatlar bilen oňkyda bilmeýän on dörtde on altyda okysa bolar diýip özüne fetwa bermersiň gardaş. Sen muny gaty ýalňyş ýaly. Men saňa başda öz aramyzda dostluk barka men saňa aýtdym-a, gel ikimiz oturşaýly, düşünşeýli, bilelikde Hanefi mezhep ugrunda zähmet çekeýli diýip men saňa düşündirajak boldum, emma gynansak-da sen meň aýdan kepim bar eken, düşünip bilmediň ýaly. Emma bi Begmuhammet ahun Allah'ın musulman doganyň bar, ýani Amanullah ahunda mezhep taassuby bar, mezhep fanatizmi bar diýmekden muňda maksady bütin Hanefi mezhebi batyl bildigi däl muňda. Bu adamlar bilen men gezip ýände, ýa şu ugurda gezip ýän adamlar bar biziň aramyzda-da. Bular bölek-bölek gynansak-da. Şu Türkmenistanyň özünde oba-oba bir-birini kabul edenaklar. Ýa şu mezhep, mezhebe gaýym durmaýan adamlar bar-da indi Begmuhammet ahun şoň ynsaplysy, akyllysy, edeplisi, hormatlysy şolaň arasynda. Ýogsam bulaň arasynda nauzubilla Ymam Azama-da küllen Hudaý saklasyn ýaly. Diliň arar ýa-da dinden çykypdy diýip berenler-de bar. Oba-oba agydalar bir-birine parh etýär. Şu Türkmenistanyň özünde. Mezhep başlary sögüp bilende bulaň arasynda bar. Hemme deň däl gynansakda. Hum etjek bolýanym Begmuhammet ahunyň ýani ştada maňa şeý diýip aýtýar, muň maksady näme bilýäňmi? Bir iki gürrüň aýtjak bolýar. Şuny şu öz aramyzda bar da, bular biraz mezhepden çykmaly nä diýeňde, şular şulara gaty agyr degýär. Şu mezhep fanatizmi bar diýýär-a. Muň maksady mezhebi batyl diýmek däl. Bir keşiň maksady şu bir mezhepde durmaly diýýäň-da, bir mezhepden çykmaly däl diýýäň, şu kep şulara agyr degýär. O bir manzurlarda näme? Biz diýýär dört mezhepden diýýär geregimizi alýarys diýýär. Näme onuň geregini alýaň? Kuran we hadys bar diýýär. Ondan gorda zat barmy näme diýýär. Mezhebiň haýsy bir zady diýýär. Hulan Kuran hadysy ters bolsa biz kenara goýýarys diýýär. Şony alýarys diýýär. Ymamlaryň özi aýdypdyr diýýär, Iza sahhal hadys fehuwe mezhebi diýipdir diýýär. Hadys sahyh meň mezhebim diýipdir diýýär. Hadys sahyh bar näme kim diýýär. Hanefi mezhep ters diýýär. Şondan üçin biz şuny alýarys diýýär. Inşallah bu gürrüňi açyklamasyna Allah nesip etse inşallah netijesi tapararyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.